Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ga "Mal ihsanu, ihson nima?" deganlarida Rasulimiz Aleyhisselatü Vesselam ihson shunday narsaki en ta'budulloha ka'annaka tara fa in lam tara va huwa yarak dedilar. Ihson demek o'zi aslida yaxshilik bu. Xolislik, beriyo bo'ladigan amal ibodat ekan. Shuning uchun Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aytibdilarki, ihson shunday narsaki sen Allohni ko'rib turganingda ibodat qilishliging. Agar bunga qodir bo'lmasang, Alloh seni ko'rib turganini his qilib ibodat qilishliging dedilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun yana Xudo xolasa Qilatovilga keldik. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman Qilatovilli ish yerimizga keldik. Bugun Xudo xolasa ishimizning ikkinchi kuni. Ustalarimiz akşam işi başladı. Üstlerini açtı bir qaçayın. Akşam demirlerden mal geldi yine. Üstünü batıran demirlerimiz şular. Qurdiyan soň demirlen batırmaly halatyna geldi. Şoň üçin demirler geldi. Adyrne demirin üstüne gaňyltyrýardylar. Gaňyltyryň üstünden steklawat goýulýar. O zatlaram ýolda gelýärdir. Bir hatar içe girip görýük ustolar bilen gepleşip. Ina bir gaçaýymyz açypdyrlar uje. Demirler çykdy. Üstüne arasylap, ina oglanlar işläpýär. Yan taraplarından bir hatar görsetýük. Arka yüzüne açıp ayrıldı. Arka yüzüne şiper oluyor. Şiperde batırıp ötürüp ibererek. Tabi arkası ağaçla batırlandı ama ağaç koyma olmaydı hiç yerinde. Arban. Radyasyon kitchen. Yine bu kaçayımız ucu batırıp başladılar. Demirlerini çıkardılar. Aman Arman. On ol verdiyseniz birliğinize kuvat. Hemen de. Sağaman adavre bilen bitirsek Xudo xolasa hemmet zor bolýar. Yine bu gatymız açılıp ucu demirler çıktı. Iň ulakon gatymız düşü. Rahmet aka yine biýanky jaýlarym ertir açıp başlaýarlar. Saglyk bolsa. Hormatly obunaçylar, näme görüp durdyňyz? İşimiz başladı, işimiz gyzgyn gidip durdy harada. Hemmeňiz sag bolsun aýtýar, elektron ihsanlaryny daim rahmet aýtýar, sag bolsun aýtýar. Ýene daha ýardam edip durun videolary dargadyp durun, like basın, ondan köprek videolar dargatsa köprek adam gördü. Şoň üçin imkaniýetimiz güýçlenip berýär. Şoň üçin hemmeňiz sag bolsun aýtýar. Aýna Xudo xolasa şiperden başlaýar. Ertir şiperlik materialny alýar. Ne bir ağamız şiperlik materialini özüme alıp berýän dip. Ona da sag bolsun aýtýar, rahmet aýtýar. Eden ihsanlar rahmet, sag bolsun. O daim şu bala çağlaryň laýhatyny görüp öňünde oýnap gülüp ýürüberin hemmeňiz daim. Indi bir atar bolup duran işler üçe çıkman bir atar görsetýär. Gündügüne aşa videolar çıkarıp durýar, syomkasyny. Bolup duran işler, edip duran işler gündügüne aşa çıkarıp görsetip durýar. Elden gelençe ýardam edin. Ekranda karta numaralar goýýar.